Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doganlarymyzyň köp gyzyklanýan we soraýan soraglaryndan bir näçesi çagasy bolmaýanlara eko etdirmek, doktorlaryň kömegi bilen çaga goýdurmak dogrumy İslam dinimizde diýipdir. Bu barada gelen başga soragda çagamyz bolanok 7 ýyldan geçdi, tüp bebek bolar diýýär doktorlar. Şuna etdirsek bolarmy? Kyn bolmasa jogap beräýin diýipdir. Soragda musulman doganlar eko diýýäni ors dilindäki adynyň gysgaltmasy. Türkçede tüp bebek diýýärler. Ýagny zenanna ýa-da erkekde bar bolan hassalyk sebäpli zenan adaty tebiği ýagdaýda gowral bolup bilmese, zenandan we ýan ýollaşyndan alynan tohumlary emeli usul bilen laboratoriýada birleşdirip zenanyň ýatgysyna goýulmagy. Orsçada gysgaldyp eko diýýärler, türkçede tüp bebek diýýärler. Şu işe musulman doganlar İslam dinimizde ruhsat berilýär, alimler bolýar diýip fetwa berýärler, emma öz şertler bar. Şol şertler yerine getirilse bolýar diýip alimler fetwa berýärler. Birinji şerti soňky çäre bolmaly. Ýagny şondan başga ýoly ýok bolsa, we anamdar Lukmanlar diňe şol usul bilen gowrulyligi barlap görmeli diýseler, ýagny zerur ýagdaýda bolmaly. Ikinji, diňe biri-birine nikaly er aýalyň tohumlary bolmalydyr. Başga biriniň tohumyny ulansalar, ol zina bolýar. Bolan çagda wele zina bolýar. Üçüncü şerti musulman doganlar şu operasiýany etmek üçin anamdar Lukman hassahana bolmalydyr. Anamdar bolmasa, amanada berk bolmasalar, bilip ýa-da bilmän başga biriniň tohumy bilen bulaşdyryp bilerler, ýa-da başga hile allaw hile edip bilerler. Şonuň üçin bul operasiýany etjek Lukmanlar we hassahana gaty anamdar bolmaly, gowy anyklamaly. We dördüncü şerti musulman doganlar zenana diňe zenan Lukman seretmeliler. Erkek Lukmanyň seretmegi dogry däldir. Ene şu şertler esasynda bolsa bolýar diýip alimler fetwa berýärler. Allah Taala çagasy bolmaýan doganlarymyza haýyrly, bereketli nesiller nesip etsin, kesellerine şifa bersin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.